Türkmenistan'da 20 dekabrda Ministrler Kabinetinin ve Dowlat Howpsuzlyk Geňeşiniň bilelikdäki mejlisi geçirilip, gelýän 2020-nji ýyly Türkmenistan bitaraplygyň mekany diýen şygar astynda geçirmek karar edildi. 2019-njy ýyl Türkmenistanda Türkmenistan Ruwasylyň watany diýen şygar astynda geçirilýär. Gurbanuly Berdimuhammedow mejlisde eden çykyşynda 2019-njy ýylyň ähli ýurtlar üçin ürän kyn ýyl bolandygyny, emma muňa garamazdan Türkmenistanda jemi içerki önümiň üsüş depkininiň 6,13% bolmagyna garaşylýandygyny aýtdy. Çılsırımlı şehitlere garamazdan şöyle bir öğrenim köp işleri bitirmek hem köp saatli meseleleri çözmek başardı. Azatlyň habarçylarynyň ýurt içinden berýän maglumatlaryna görä, Türkmenistanlylar ýylyň dowamında azyk we manat kynçylyklary bilen ýüzbe-ýüz boldular. Şunun bilen birlikde Berdimuhammedowyň geçirýän hökümet ýygnaklaryna daşary ýurtlardan maýet çekmek talaplary köp gaýtalandy. Senatda Newt Gazpudygynda tawsyrlyklaryň ýerine ýetirilmeýändigi açyk boýun alyndy. Prezident käbir ýurtlarda maýy goýumlarynyň möçberiniň peselmegi öndürjiligiň depkininiň pese düşmegine getirýär diýse-de, emele gelen ýagdaýyň Türkmenistanlylaryň durmuşyny ýetirendigi aýdylýan yaramaz täsirlerini agzamady we ýylatyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň pese düşmegine ýol bermezlik üçin ähli zerur çäranyň görülendigini nyktady. Ol bu sözüne delil edip Ministrler Kabinetiniň 41-nji mejlisiniň Dowlat Howpsuzlyk Geňeşiniň 15-nji mejlisiniň durly maslahatlaryň 56-synyň geçirilendigini aýtdy, daşary ýurtlara edilen saparlary ýatlatdy. Şeýle-de Berdimuhammedow geljek ýyl üçin kabul edilen dowlat büdjetine oňyn baha berdi, onda zähmet haklarynyň, pensiýalaryň we dowlat kömek pullarynyň möçberini ýene bir gezek 10% ýokurlandyrmagyň göz öňünde tutulandygyny aýtdy. Synçylar hökümetiň her ýyl 10% aýlyk ýokurlandyrmasynyň barha gymmatlaýan haritlar we durmuş bilen deňeşdirilende raýatlaryň durmuş ýaşaýyş derejesiniň aşak gaçmazlygyna täsir ederden juda ujypsyzdygyny aýdarlar. Munun üstesine ýurtda işsizligiň hem derejesiniň ürän ýokurydygy, daşary ýurtlara zähmet migrasiýasyna gidýänleriň eklenji üçin kanun işleri ýüz urýanlaryň barha köpelýändigi aýdylýar. Kanun işleri şol sanda altyn, valyuta gaçakçylygyny ýüz urup, daşary ýurtlarda tutulýan türkmen raýatlarynyň arasynda aýallaryň hem az däldigi habar berilýär. Ýöne türkmen hökümeti jinaýatçylyk maglumatlaryny çap etmeýär. Bu mesele barada ne resmiler, ne metbuat tarapyndan gurrun gozgalýar. Täze ýylyň bosagosyny mektep ýaşlary partlawyga höweslenýär. Gadagan partlaýjylara garşy polisiýa iş alyp barýar. Täze ýyl bayramçylygynyň bosagosyny Türkmenabadda mektep ýaşynaky çağalaryň arasyna güýçli ses beriji partlawyklary köperýär. Şäherde polisiýa gadagan edilen partlaýjylaryň sewdasyna garşy iş alyp barýar. Bular barada Azatlyk radiosynyň ýerli habarçysy 30-njy dekabrda habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä Türkmenabad şäherine ses beriji partlaýjy jisimleriň sewdasy şu ýyl ýene-de täzeden ýola goýuldy. Olaryň sewdasyna garşy polisiýa hem iş alyp barýar. Şoňa garamazdan mektep ýaşlarynyň çağalaryň arasyna güýçli ses beriji partlawyklary köperýär. Täze ýylyň ýakynlaşmagy bilen çağalar ene atalarynyň mektepde nahar ýemek üçin özlerine beren pullaryny partlawyk satyn alýarlar diýip Azatlygyň habarçysy Türkmenabaddan habar berdi. Türkmenistanda täze ýyl bayramçylygyny maşgalalaryň arasyna öz başlyk geçirilýän şäherlerde ýa-da şäherlerde geçirilýän köpçülikliň şäherlerde ýaş kişiler ses beriji partlaýjylary partlatmagy gyzyklanma bildirýärler. Azatlygyň habarçysy enjeme Türkmenabadlynyň sözlerine salgylanyp şäherde sewdasy ýola goýulan partlaýjylaryň bahalary barada maglumat berdi. İçinde 50 sany sesli partlaýjy bolan bir gutu partlawygyň bahasy 100 manat diýip habarçy aýtdy. Bu partlawyklар çağalaryň howpsuzlygyna yaramaz täsir ýetirýär. Bular ýanygyn döredýän howply jisimlerdir diýip Türkmenabadda bir ýaşaýjy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli atlandyrylmazlyk şertlerini Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Habarçy partlaýjy jisimleriň öndürilen ýurdu barada maglumat berip, olaryň kim ýa-da kimler tarapyndan nähili şertlerde Türkmenistanyň çägine import edilenligi barada özüne maglumatyň ýokdugyny aýtdy. Bu partlaýjy jisimler Hytaýda öndürilipdir. Ýöne olary kimiň nädip nireden Türkmenistana getirenligi barada häzirlikçe maglumat ýok diýip habarçy aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä partlawyklaryň gizlin sewdasyna garşy ýerli kanun goraýjy edaralaryň işgärleri iş alyp barýar. Türkmenistanda hususy video prokat dükanlarynyň eýerlerine
Birleşen Ştatlaryň Netflix online kino üçinçisi tarapyndan öndürilen Yerasty altylyk kinosynyň aşaklykdan prakaty berilýänligi üçin jerime salynýar. Bu arada Azatlyň Aşgabatdaky habarçysy 28 dekabrda habar berdi. Onuň sözlerine görä bu kino baradaky gurrunlar Türkmenistanda ýyldyrym çaltlygynda ýaýrady we ýyllar arasynda onu görmäge isleg bildirýänleriň az dälligi aýdylýar. Amerikanyň Netflix kompaniýasy tarapyndan 13 dekabrda çykarylan kinoda häzirki Türkmenistandaky ýagdaýlary ýatlanýan detallar var. $150 milyon kartinanyň süjeti Birleşen Ştatly milliarderiň Turgistan adlandyrylan hyýaly ýurda demokratiýa getirmek we onuň zalim diktatoryny öldürmek ugrundaky tagallalaryny başlanýar. Aşgabatdaky Türkmenawatdaky Mardaky we Daşowdaky video prokat dukanlaryna raýat eşigindäki erkekler aýlanyp täze Amerikan filmi Yerasty altylygy görmek isleýändiklerini aýdýarlar. Düzgün bolşaly bu film prokatda ýok we onuň indirilmegini haýyş edýärler. Haçanda möhüm bitirilende bu işi tapşyranlar kinony öz flashkalaryna geçirip edilen hyzmatyň tölegini tölemeň deregine öz şahatnamalaryny görkezýärler. Olaryň käsi özüni polisiýadan diýip tanatsa, käbirleri jinayet ahtaryş bölüminiň işgärlerdigini aýdýarlar we Türkmenistanyň bu kinonyň görkezilmegine garşy gerizilen kanunyň bozulanlygyny aýdýarlar diýip Azatlyň Aşgabatdaky habarçysy habar berdi. Onuň sözlerine görä güýç strukturalarynyň wekilleri öz salgylanýan kanunlaryny görkezmýärler. Azatlyň habarçysynyň anyklamagyna görä bu kino üçin salynýan jerimäniň möçberi 80 manatdan 200 manada çenli aralykda bolýar. Käbir halatlarda bu filmi görmäge beren video prokat dukanlarynyň ýerlerine jaza bermek haýbaty hem atylýar. Amerikanyň Netflix akym hyzmatlary kompaniýasy kino rejissor Michael Bay'in Yerasty altylyk kinosyny 13 dekabrda görkezip başlapdy. Şu aralykda Türkmenistanda Netflix saýty petiklendi. Azatlyň habarçysy 16 dekabrda Google Play teleseminiň hem petiklenenligini habar berdi. Bu ýerden hem Netflix goşmaçalaryny indirip bolýardy. Rejissor Michael Bay bu çeper filmi Wengriýada, Italiýada, Birleşen Arap Emirliklerinde we Birleşen Ştatlarda düşürdi. Emma tomoşaçy hyýaly Türkistan ýurduny suratlandyrmakda ulanylýan elementlerde Türkmenistanyň döwlet nişanlaryna meňdeşligi kinoda türkmen atlaryny we sözleri arkaýyn saýgyryp bilýär. Täze filmiň wakalary Türkistanyň diktatoryny wezipesinden gyraklatmagyň töwereginde ýaýbanlanýar. Türkistana gelen topar döwlet telewiziýasyny basyp alýar. Diktator gaçmagy inançýar. Onuň ýagdasyna hüjüm edýärler. Elbetde kinoda Türkmenistan bilen hiç bir umumlygy bolmadyk başga elementler hem bar. Mysal üçin uruş, gan döküşüklük sahnalary, bozgunlar we bozgun lagerleri bilen bagly görnüşler Türkmenistanyň reallıklaryndan örendaş.